Enbiýa wal murselin wal awliýa wal ulema we şuhada we salihin cemaatül muslimin al hazirin al gaibin ecmaîn Wahşurna mahum wahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm. Eziz, hormatly, gadyrdan Allaň myhmanlary, dostlarymyz, agalar, iniler, Daýylar, gyzlaryň içinde, aýallaryň içinde uýalarymyz, daýzalarymyz daşdan ýakyndan boýnumyzda farz bolan jumga namazyny uly jemagat bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allatagala her bir eten ädimimize günalarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen beýik derejelerini Allaň özi ata etsin. Muň ýaly mümkinçilikler berip goýan Prezidentimizem Jany sag, ýa Hajy aganyň aýdyşy ýaly, başy dik bolsun. Bela-beter howp-hatarlardan Allatagala üst penasynda özi goragaý. Hop. Öňki aýdyşymyz ýaly, bu aýymyz milli däp-dessurlarymyz we gaýry dinlere garşy aý. Hawa. Garşy diýende ýamanlygymyz ýok, ýöne şolaryň käbir eden işleri nädogrulygyny, özümiz ata-babadan gelýän däp-dessurlarymyz dogrulygyny aýtmaly aýymyz. Ha, geçen sapar ene muftiýetden gelen wazyň yzyny okas. Ynsan amanady tabşyran badyna onuň maşgalasyndan biri gözlerini ýumduryp, eňegini ýaglyk bilen daňmalydyr. Hä? Indi hemmeni başynda bar zat, ýöne hemme girenok-da öle, ölden tisginýän, gorkýan bar. O hemmeniň başynda bar zat, ýöne o diňe bir adam, bir ýaşulurak bir adam tap gelýär-de, o olam bilse, o şoň üçin ine ýazyp goýupdyr ýörite, ýörite ýazyp goýupdyr nätmeli. O. Gözüni ýumdurmaly, eňkini ýaglyk bilen daňmaly, elleri, aýaklary düzeldirip, aýaklaryň başam barmaklary bir bölejik mata bilen bir-birine daňylýar. Elini gapdala goýberilýär. Jan tenden çykandan soň haýzly we nifasly aýallar, hawa, bu edebi söz, biziň halkymyzda aýbaşysy bar diýýär-de, çilede ýa aýbaşysy bar aýallar, şeýle hem jünüpler, hawa, bulaşan erkek bolsa, ölüniň ýatan ýerini terk etmelidir. Çünki melekler olaryň bolan ýerine girip bilmeýärler. Ýaňky ýaly neme bolsa, tämiz däl adamlar bolsa şeýde aýaldy. Tämiz däl adamlar bolsa derrew şu ýerden aýrylmaly. Mümkin mertebe ýogalanyň ýatan jaýyna ýakymly yslar sepilmeli, jeset çişmez ýaly garnyň üstüne jöwher, pyçak, demir ýa-da aýna bir zat goýmalydyr. Öli ýuwulýança ýanynda Kurany Kerim okamak mekruhdyr. Ölüni söýgi we hormat üçin öpmek dürüst diýipdir käbir alymlar. Hoşlaşjak bolsa menden razy bol diýse, merhumyň maşgalasy ýüzüni görmek islese mümkin mertebe olara päsgel döretmeli däl. Ýok, görme, bolmaýar indi, jan çykan soň ýanyna eltmeli däl adamy zat diýip. Ölen bir musulman adamy ýuwmak, kepenlemek, jynaza namazyny okap, ýagşy dileg etmek we jaýlamak farz-y kifaýadyr. Ata-babadan gelýän däp-dessur dälmi? Indi Hudaý saklagay özümizi türkmen-özbekden Gaýry dine geçip durlar. O fakirler fakirler enesi ölen bolsam işi ýok, atasy ölen bolsam işi ýok. Nätip bakdy olary, nätip göterdi, nätip kele özi iýmän iýdirdi. Ölenden soň olar biziň öz köçemizden bar fakir aýaly aradan çykdy, fakir adamy Horsunyp aýdýada, Ine, aýalym ölenine on bir ýyl boldy, öýde ýatlananok diýip, pahyr. Hiç kime aýtyp bilenok, öýüne adam çakyryp bilenok. Ana. Menem gitsem şöýle bolsam meňki nähili bolarka diýip pahyr ýaňy ýaşuly adam aýdýa-da. Garry adam o. 29-njy ýyl. Çagalar indi aýalyň gidenine şonça ýyl boldy indi hiç kim ýatlamaýar diýip. Ana. Däbimize dogry gelýärmi ýokmy? Hop. Ölen bir musulman adamy ýuwmak, kepenlemek, jenaza namazyny okap, ýagşy dileg etmek we jaýlamak farz kifaýadyr. Bu işler öleniň ýakynlary, goňşulary we dost-ýarlary tarapyndan giçikdirilmän ýerine ýetirilmelidir. Hawa, mümkin bolsa, mümkin bolsa saklamaly däl. Mümkin bolsa, ana giçikdirilmän diýipdir-ä, hä? Mümkin bolsa. Pygamberimiz aleýhissalam bu işleriň mümkin kadar tiz ýerine ýetirilmekligi barada ündäp şeýle buýurýar. Indi arapçasyny okap oturmaýyn. Jynaza babatda gyssagly hereket ediň. Eger ol haýyrly adam bolsa, haýyrly adam bolsa, ony bu haýryna eltersiňiz. Tizräk özüni jennetinden paýyny alsyn diýip dur, haýyrly adam bolsa. Ýok, eger şerli adam bolsa, onda ony öz boýnuňyzdan düşüriň. Tizräk, tizräk jezasyny almana eltiň diýe. Göterip ýörmäň, ýanynda bolmaň diýe. Hä? Hä? Neme Kurany Kerimde näme bar? 30-njy parada Fesewwähe diýen ýeri bar. Fesewwähe. Ana öňüm näçe gezek aýtdyk, ha? Bir bir aýal kişi bir kerwende bir aýal kişi bir kerwende kerwen ahyr düýe, düýe o gymmat Mercedes däl, maşyn däl o. Düýe bolandan soň gymyldap gezýär. Sürnükip gidendir-dä. Üstündäki aýaly neme çaýkapdyr-da. Eý, aýal garga urapdyr. Eý, şu kitapda ýok gargyşla bilen-de. Hawa. Eý, aýagyň neme bolgaý, tizräk gazana girgeýsiň, aňyry bäri gepiň gysgasy gargapdyr-da. Munam pygamberimiz eşidipdir. Derrew pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nemeden düşüp, öz düýesinden düşüp gelip, tizleşiň boluň şuny aýryň, şu düýeni aýryň boluň, tizleşiň aýaly düşüriň, tizleşiň bol diýip. Pygamberimiz hiç öýdenini gören adam ýok-da. Gyssanyp ýatyr, tiz aýryň. Gyssagda näme? Ördegem başga tarapdan çümýär diýemi? Ördegem gyssag bolsa? Hawa. Gyssagda ýa çözjekle çözülmeýän ýatydy ýa-da ýüpem çözülmeýän. Bol pyçakda bol tizleş kes bol. Zordan emeli pyçak bilen kesip çykaryp goýberipdirler ýa düýeni. Kerwenden. Kerwenden çykaryp goýberipdirler. Täzeden baglap, zat edip ýenem Jaýly jaý bolandan soň Pygamberimiz sorapdyrlar, Ýa Rasulallah, öň biz beýdeniňi görmändik, näme üçin beýtdiň? Diýse, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Bu gargady ahyr diýipdir. Indi muňa geljek jeza diňe özüne däl, töwerekinem, töwerekinem zelel berýär ahyr diýipdir. Şu kerweni, kerweni saklap galmak üçin etdim şo işi diýipdir. Bir adama ceza geljek bolsa, ýanyndagylaram fesewwähä. Ýanyndagylaram azar çekýär. Şoň üçin hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Araky içme diýmedi. Ýanynda oturma, ýanyna barma, ýakynlaşma diýdi. Ýakynlaşma diýdi. Eý, içemine oturanda men özüm içmesem boldy, näme? Diýme diýdi. Hä? Ýanyna ýakynlaşma diýdi. Şoňa geljek jeza, şoňa geljek jeza saňam geler. Haram iş etýär ahyr. Ine bu, bu ölenem näme diýdi? Ölen adamym şerli adam bolsa diýdi, tizräk eltmeli diýdi. Şuňa geljek jeza, şuňa geljek bela saňam geläýmesin, tizräk elt diýip dur. Termizi riwaýaty. Jenaiz böleki 335-nji sahypa eken. Hadysyň bermek isleýän manysy haçanda ölüm wakasy ýüze çykanda depin işleriniň çalt ýerine ýetirilmegidir. Çünki jenazanyň. Dereginden artyk maşgalasynyň gözleriniň öňünde garaşdyrmaly dürüst däl. Garaşdyrmagy dürüst däl. Şonuň üçin derwaýys bir sebäp bolmasa, bir sebebi bolmasa-da, bir dürli-dürli sebäpli bolýar käwagt. Jynazany mümkin kadar çalt jaýlamalydyr. Garyndaşlar, goňşy-golamlar, dosty-ýarlar we şol töwerekdäki adamlar öli çykarmagyň dessurlaryny amal etmekde ykjam gatnaşmalydyrlar, jynaza namazyna durmalydyrlar. Jynaza namazyna durmak ýanymyzdakylaram öňem aýtdyk, ýanymyzdakylaram aýdybermeli. Jynaza bile bardyk, ýanymyzdaky durmajak bolsa, jynazaga iň aňsat zat, jynaza iň aňsat zat. Bir parzy dik dursaň, dörtem tekbir bolsa, başga hiç zat bilmesem durup bilýän eken adam. Dikine durup niýet etseň uýdum imama diýip, ýenem dört gezek Allahu Ekber diýip bilseň bolany şo. Jynazany okup boljak eken. Hiç kim aýdyp bilmeýär, men jynazanyň dogasyny bilmeýän, ony bilmeýän, muny bilmeýän diýip aýdyp bilmeýän eken-de. Ana, ondan çykdy. Jynazany eşitdimi? Eý, täret alyp çyk diýim. Eý, täretem bilmeýän. Eý, ýuwunyp çykaý. Jynaza gapdalyňa birini alyp gitseň, durzaýmaly. Hop. Jynazany götermeklige kömek etmek we gonamçylyga çenli eltip jaýlamak sünnetdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden sünnet. Bu babatda Hazreti Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şimdi Arapçasını okup oturmaly. Musulmanyň din doganyna bäş zat etmesi wajypdyr. Berlen salamy gaýtarmak. Asgyrana ýerhamkulla diýmek. Çagyrylan ýere barmak. Hassany soramak. Jynazaň yzyndan gitmek. Jynazasyna gatnaşmaly. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jynaza gatnaşsaň yzyndan 40 ädimem ýöreseň diýipdir. Iki Uhud dagy ýaly sogap alarsyň diýipdir. Iki Uhud dagy ýaly. O iki Uhud dagy ýaly. Dagyň agramyny bilmedim o näçe bolýar. Dagyň agramy, ýani ýeriň ýüzünde görünip duran ýeri näçedir onu. O dag diýen diňe ýeriň ýüzünde däl-ä. Hop, Imam Muslimden salam bölek eken. Hop. Izini indik sapar okarys Huda gursa. Inşallah. Hop. Ana. Birinji inşallah bir ustalarymyzam dileg etip goýsak, Huda bursa, Huda bursa izinden, izinden ha. Ustalar, ustalarymyzyň kömekçileri ýanynda kömekleşip durlar. Her kim elinden geldiginden bu diýdigim zat getiriň diýenemok. Hemme zatymyz bar Allaha şükür. Getirdiler hemme zady. Bir adam doskasyny, bir adam şiferini getiripdir, bir adam onuň demirini, demir getirerler, swarçkam getiripdir, hemme zat bar. Çüwinem getiripdirler. Hemme zat bar. Ýöne şoňa bir dileg edip bersek bolany. Dileg edip bersek bolany. Hawa. Gadym bir gadym zaman bu uruşdan öň, uruşdan öň ýap gazmaly bolupdyr. Bir oba ýap eltmeli bolupdyr-da. Ýap eltmeli bolupdyr bir oba. Olsun bu el bilen gazmaly. Hawa. Güýji ýetenle gitdi. Bir garry adam Eý men elimem güýji ýok diýipdir, jübimem güýji ýok diýipdir. Bir garry adam. Jübimdem güýji ýok diýipdir, elimdem güýji ýok diýipdir. Ýöne bir bir elimden geldiginden bir şorba pişirsem diýip, çorba. Çorba bu suw bilen bolýan zat. Bir çorba bişirsem diýipdir. Şuny eltip bersem diýip ýanyndaky dostuna aýdyp otyr. Bir çorba bişirsem, şuny eltip bersem bir özlerinde bir çöregi bardyr zat. Hawa bir dograma ederler belkim. Bir sogap bolarmyka ýokmy diýip ýanyndagyndan sorapdyr. Olsun bu ýanyndaky aýdýar diýýär, ýuwaşja. Şu çorpaňa haýyş diýipdir, duzuny samasaň duzuny men bersem diýipdir. Şu çorpaňda meniň hem bir goşantym bolsa diýipdir. Duzuny o pahyr o çorpagam güýji ýetmejek eken-de. Şu çorpaňa men diýipdir, duzuny men goşaýsam diýipdir. Belki maňam sogap bolar diýipdir. Manysy çykdymy ýokmy? Bir zat edilip dursa, bir zat edilip dym bolmasa dileg etsek hem ha, şu çorpada duzumuz bolar inşallah. Hawa, özümiz iýsek, goşmasak hem dileg bilen hem inşallah. Hawa. Hop, elektrosetden hem kömek etdiler. Hawa, olaram bir dileg etsek, şolaryň elektrosetden getirmäne ýaşulular hem kömek etdi. Hawa, ine öňki seplerde oturanlar bar. Hawa. Bularam dileg etsek, namazdan soň Huda buýursa dileglerini Allah Taala özi bergeý. Hop. Ana geçen sapar täret bir zatny başlasa gutarman gidýär diýmeňde, ana täret 3 sapardan bäri gutarman dur, täret et. Ha, täret etip bolmaz-aý bu diýip. Hop. Hop. Täretini şu sapar gutaryp taşlaly, täret şu sapar gutaryp taşlaly. Hop. Namaz kitabynda bar meniň bu aýdyp oturan zatlarym. Namaz kitabynda bar. Hawa. Niresine geldik muny ýatdam ýok. Ha ýüz ýuwmak barada diýäýeli ha. Ýatdan çykyp gitdi nire gelenimiz. Ýüz ýüz ýuwmak barada. Iki zata suwy gaty urup bolmaýar diýýär. Şeýle dälmi? Iki zata. Ýa näme diýesin? Orus diýesmi, näme diýes? Käbir adamlar ýüzüni ýuwan wagtynda et ýuwup goýar ýa suw bilen ýüzüni gaty urup diýip, ha? Hawa. Iki zata, iki zata suwuny gaty urmana bolmaýar diýe. Bir iştarat etseň, hawa, biziň halkymyz mustahap diýe istinja. Istinja, ha, suwuny gaty urup bolmaýar diýe. Başga ýere saçrasy mümkin ahyr. Ikinjiden ýüzüňe suwuny urup bolmaýar diýe. Käbeden ahyr torpaky. Torpaky käbeden ahyr. Meselem, özi çagamyz bir zat etse, ýüzüne urmana bolmaýan eken şoň. Hä? Näme üçin? Torpak käbeden ahyr. Boýnundan ýokarysy Heý diýip akyl beren bolup kellesine urup goýberip, hä? Boýnundan ýokarysy käbäň torpagyndan eken. Käbäni urup bolarmy bir? Ha. Ana sag elini başlasa, ha, tirsekine çelli, çepini mal merafik diye tirseke çelli ýuwsa bir dört barmak geçirip hem goýbermeli diye mal merafik ilel merafik gelipdir Kurany Kerimde mal merafik manysynda diýipdir. Elleriň öli bilen mes çekmeli ýedinji surat diýipdir ýaňy kitapda. Kellesinem, gulagynam, hawa. Aýaklaryny ýuwmaly, aýaklarynyň arasynam hilal etip goýbermeli diýipdir. Hawa. Iki suwy diýe, iki suwy dik durup içse bolýar diýipdir. Iki suwy, iki, iki suwy dik durup içse bolýar. Birinji suwy aý hemmemiz bilýäs ahyry. Haýsy suwy dik durup içmeli? Ha, zemzemi. Zemzemi dik durup içmeli. Hawa, ýanyna baryp içmek nesip etgeý. Ha, ýanyna baryp köp köp Allaha şükür prezidentimiz sag bolsun ýene iberip dur. Isle gurbanlykda git, isle umraga git. Hawa. Gidibergeý adamlarymyz Halkymyz üçin, prezidentimiz üçin, ýurdumyz üçin dileg et, gelibergeý. Ana, zemzemi dik durup içse bolýar diýe, ikinjiden täret etip bolup, kündükde galan bir azjyk suwuny Bismillahi ýa Şafi diýip, şypa isläp Allahdan içip goýberse bolýar diýe. Şondan başga zady dikine ýuwutmana bolmaýar diýe. Digine ýuwdulan bir ýuwdum garypçylyga atylan bir ädim diýipdir. Digine dik dik duran wagtyňda ýutulan bir ýudum, hä? Isle suw ýutup goýberdiň, isle naharny umuman aýdyp oturma nahar, hä? Çörekmi, zatmy, ýol ugruna iýip gitseň, hä? Ýol ugruna agyr, ýol ugruna iýip gitseň. Biziň däbimizem dogry gelmeýär, hä? E, hiç kimem dogry gelmeýär, saglykymyzam dogry gelmeýär. Ana, çagalarymyza öwretmeli, näme diýmeli? Dikine, dikine ýutulan bir ýudum, garypçylyk atylan bir ädimdir. Ana, garyp bolasyň gelse, ýürüp iýibermeli, ýutubermeli, garyp bolasyň gelse. Ana, şo bilen Namazy gutardyk nesip etse inşallah. Täräti gutardyk inşallah indiki sapar namazdan başlarys. Huda bursa, Huda bursa inşallah. Rejep aýynda durus. Hawa, öňem aýtdyk Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys. Er-Recep şehrullah, men ekreme şehrallah, fakat ekremehullah. Ebu Said el-Hudri diýen riwaýat. Rejep aýyň üç ady bar eken. Biri Şehrullah, Allahyň aýy, ikinjisi hem Rejep, uly diýen manyny berýän eken, üçünjisi hem Şehrul Asam, Mahigär diýip hem ady bar. Şehrul Asam arapça bolsa, Mahigär parsçasy ker aý diýende, gereň ekende, eşitmeýär. O diýdi ki näme? Nirden çykardyň? Kurany Kerimde, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ci'e yevmizin bi cehennem. Ana şu aýat näme? Kim boluşyndan kat'i nazar kim bolsa bolsun hemme adam hemme adam hemme adam üçin adam üçin Ey dogrudanam namaz gerek zat eken o diýip aýdýar diýe kim bolsa bolsun. O Yaponmu, Amerikanmy, kim bolsa bolsun. Ey namaz gerek zat eken o diýip aýdýar diýe. Kim bolsa bolsun. Pygamberimizden hadys şu aýatyň tefsirinde bar. Ve ci'e yevmeizin bi cehennem yevmeizin yetezekkerul insan ve enne lehu zikrada şol aýatyň neme kim bolsa bolsun. Ýöne käbir adam düşünip ýetýär şu zadyň hak hakykatyna ýaşlykynda. Käbir adam ýaşy bir ýere barandan soň, käbir adam kesellände, Käbir adam gitjek wagtynda, aňyryň. Käbir adam gitjek indi gelip bugdy. Wah eý diýdi, bugdy gelip, ha? E gerek zat eken ol, wah diýdi. Gözüniň öňünden geçip dur. Şu 80 ýaşynda nämeleri etdi, nämeleri etip bilmän galdy, göz öňünden geçdi. Wah, şu zat gerek eken, wah. Goňşyny eden zadyny men etmedim, wah diýip, ha? Käbir adam ölenden soň diýip. Bu aýat. Käbir adam ölenden soň. Ve ci'e yevmeyzin bi cehennem Cehennemi ýanyna getirseler, hemmeni aýdyp oturmaýyn. Cehennemi ýanyna getirseler, cehennemi tekadu tamayyazu minel gayz. Cehennem gazapdan ýaryljak ýaryljak bolup dur. Ýaryljak ýaryljak bolup dur. Kişnäp daýaw at ýaly Daýaw öküz ýaly kişnäp neme edip dur, ýaryljak bolup dur. Şony gören adam, Wah-eý, bu halal ýol gerek eken-ow, bu haramdan daş durmaly eken-ow diýip aýdýar diýýär. We enne lehu zikra indi bir peýda berermi oňa? Ölenden soň peýda berermi? Peýda bermez. Oňa indi peýda bermez. Ana. Indi Iza ulku fiha sami'u laha şehiqan. Dozaha dozaha bir adamyny taşlasalar, dozakdan Hudaý saklasyn, neuzubillah hiç kaýsymyzy, ne bizi, ne ýakynlarymyzy, hiç kimi, hiç kimi taşamasyn Allah. Dozaha bir adamy taşlasalar, dozakdan bir ses gelýär diýýär. Şehiqan. Bir ýaman erbet eşekiň aňkyryşy ýaly Hudaý saklagaý. Bagyşlaň. Bir ýaman ses gelýär diýýär. Kim Rejep aýyň hormatyny eten bolsa, Rejepiň hormatyny saklan bolsa, şu sesi eşitmejek diýýär. Bu aýda Rejepe kimde kim goldagy berse, kimde kim bu aýda goldagy berse, aňryk barandan soň Rejepem goldag berjek. Adamyň ýedi sany şaýaty boljak. Adamyň ýedi sany şaýaty boljak. Gowulygyny ýa-da erbetligini. Hä? Hemmesini sanap oturmaly. Uly şaýaty Allahyň özi. Ýanymyzda ýören perişdeler. Ýanymyzda ýören perişdeler. Hı? Ilahym hemişe ýanymyzda ýörgeý, gulagyny burnuny dykmagaý. Süleýman aleyhisselam Süleýman aleyhisselam özüni tärethanasynyň öňünde iki sany näme diýsem ka kreslo bejertip goýan eken. Iki sany kürsi şuň ýaly owadan, ýumşajyk owadan tärethananyň öňünde iki sany Owadan edip kürsi bejerip goýan eken. Aňky ýandagylar soraýar diýýär. Bu kim üçin bu? Olan köň tärethananyň öňünde iki kreslo dur. Bu perişdeler üçin diýip aýdýar diýýär. Iki enimdegi perişde hajathana giren ýaman isden dym ýigrenýär ola diýipdir. Ýaman isden dym ýigrenýär ola diýipdir. Şoň üçin hem tärethananyň giren wagtynda adamyň agzyny içine girip oturýar diýýär bu perişdeler. Ýagny isden gorkandan. Indi oýlap görüň. Ýaňkylar isden gaçyp adamyň agzyny içine girdi. Bulam ýaňy zatny atyp goýberse. Özi gaçyp girdi. Bulam üstüne taşlasa. Hudaý saklagaý. Ha. Ana aýla güwa boljak zaman. Zaman güwa boljak meselem aýla gelip dur. Meselem ýylyň başy aşyr bolsa Kany aşyrda meselem bir adamny getirdiler. Kany şu günah sogapyny aýt. Aşyr aýtjak günah sogapyny. Hawa. Birde sogap etdi, ýedide sogap etdi, dokuzda sogap etdi, onda günah etdi, on bäşde günah etdi, 25-de günah etdi. Günlerini aýt dur. Sapar. Sapar aýy. Birde sogap etdi, ikide sogap etdi, Derwişan aga pul ýygnady. O üçde sogap etdi, ýa ýygnanan puldan nemet goýberdi. O ana günalaryny hem aýdyp başlady. Gelip gelip hemme zady aýdyp aýdyp Rejepe gelse diňe sogap aýdy diýýär. Birde sogap, ýedide sogap, 15-de sogap, 17-de, 21-de sogap. He, dur, günasyny hem aýdyp git. E, günasyny eşitmedim men diýýär. Mene günasyny eşitmedim diýýär diýdi. Ker ahyr bu. Kimde kim goldag beren bolsa bu dünýäde, bu dünýäde kimde kim Rejepe goldag beren bolsa, aňrykda olam goldag berjek da. Ana. Rejep aýy ekmek aýydyr diýipdir, tohum taşlamak aýydyr. Meret aýy suwarmak aýy, izinden gelen araza hasyl ýygnap alýan aýy diýip. Hasyl ýygnap almaly aý. Ana. Meret aýy. Meret aýyndan girmezden öň Rejep aýy bar, Rejepde tohum taşlamaly diýipdir. Indi şony, şu hadysy tohum taşlamak diýen ýerine alymlar tohum taşlamak diýen zady näme düşündiripdirler? Öwretmek, öwrenmek diýipdir. Tohum taşlamak diýen zady öwretmek, öwrenmek. Meselem, meselem, Rejep aý, Rejep aý 3 3 mübarek aýyň başy. 3 mübarek aýyň başy. Arazaga taýýarlaýan aý. Hı? Arazada sogap almak üçin. Allahyň topary diýsek, Allanyň maşgalasy diýsek, dogry gelermi? Allanyň topary diýsek. Estagfurullah, şirk bolýar ahyr. Allanyň topary, Allanyň maşgalasy diýsek. Şirk bolýar ahyr. Ýöne Kur'any Kerimni okaýan adama Ählullah diýen ekenler. Allanyň maşgalasy Hizbullah, Allanyň toparyndan şo diýip. Kuran okaýan adama Kuran okaýan adama Hizbullah, Ählullah diýilýän eken. Indi onda biz hem şeýle bolaly, eý, nädip öwrenjek ony diýse, Ählullah bolmagyň iň aňsat ýoly bar eken. Allahyň toparyna girmegiň iň aňsat ýoly Rejep aýy öwretdi. Näme diýe? Bir ýerden diýe elip diýen zady öwrenseň, elip diýen zat, elip näme? Elip bir taýak. Elip diýen bir taýak. Allaha şükür häzir öýünde Kurany ýok adam ýok. Eý, tapylar ahy ýurtçylyk ahyr. E bizde ýok diýse, e bizde ýok ýöne diýse, Allaha şonça hajymyz bar. Hajylaryň hemmesinde Kuran bar. Bir hajyňkyna barsaň, E dym bolmasa bir göreýin diýip. Ýa dym bolmasa ýene metjitde bar. Bir hajyňkyna barsaň bir kitabyňy berip dur diýip. Ýa kitapy açdyň bilmeýäň hiç zat. Okamany bilmeýäň. Kitapy açdyň-da ýöne saňa düşündirdiler bir taýak bar diýip. Bir taýak, bir taýak o. Egri däl, bir dogry taýak elit diýip düşündirdiler. Kitapy açdyň-da gözläp başladyň. Gözläp başlap tapdyň bir ýerde bir taýaky. Wa diýseň. Ine elip. Ine elip. Bir taýak. Şu elip şu. Diýdiň. Kurandan bir zat öwrendiň ahyr sen. Tohum taşladyň. Elibi öwrenip bolduň. Bilýän indi men ahyr elibi. Lam. Lam. Çopan taýak. Çopanlaryň egri taýagy barmy? Dogry geldi aşagynda bu goýnuň boýnundan çeken taýagy barmy? Egri taýak. Ana berekella. Ana lamy tapdyň. Lamy gördüň. Eý bu haja bir berip dur kitabyň bir ýenem bir taýakny öwrenip elipä öwrendim men bir bir hyşk taýak bar eken şunam bir görsem diýip Hajy agam haýran, o mende bar bu, men seredemok bu zada, goýun ýukarda goýupdyryn. Bar gelip görüp ýör diýip, olam höweslenip, olam görüp başlasa, ha? Gözlep gözlep lamy tapdyň, a diýdiň. Şeýdip mimem tapsaň, elif lam mim boldy. Ana senem ehlullahdan bolduň. Ana tohum taşlamagyň ýoly diýipdir alymlar. Ana tohum taşlamagyň ýoly. Senem Kuran okup bilýän bolduň. E ýo men bilmeýän, häli molla tapmaly ondan öwrenmelimi, tejwid diýen zatlary bar, men mugallyma sany çykma. Üç harypy bilýäň senem Kurandan. Kim haçan gitjekini hiç kim bilmeýär. Ertir git galsaň ýa üç haryp bilen aňryk barandan soň, e Huda menem elif lamymy bilýän menen diýseň, o. Ha. Ha. Sabyr hakkynda ýa öleniň sabyr hakkynda sabyr diýen zat üçe bölünýän eken. Ýetişeris inşallah. Hawa. Däp-dessurlarymyz barada sabyr üçe bölünýär diýýär. Birinji ibadat we tagaty sabyr. Haw. Ybadatda takatdam sabyr barmy? Käbir ybadatlar bar, ýa ýaltaçylykdan, ýa gysgançlykdan adama kyn düşer diýýär. Ýa ýaltaçylykdan, ha? Meselem, mübärek gijelerimiz bar ine. Düýn geçdimi ahyr? Mübärek gijelerimiz säl köpräk rekaty köpräk namazlar bar. Ha? Säl gyýrak düşýär adama da. Şuňa çydasaň. Şuňa bir çydasaň. Ýa-da bolmasa gysgançlykdan diýe. Gys gysganç. Bir adam zekat bermeli, zekat, zekat bermeli adam. Ýöne ýöne gelip maňa meňzeş nefsi ýaman molladan soraýa gelip. O şu bir men zekat bermeli planda algym bar. Şoňa maňa bergisi bar. Şoňa zekatymy geçirip, onam gutuldyrsam diýip sorag soraýar-da. Onam bu gutulsa, o pahyram gutulsa, o maňa bermeli puly bar, şony zekatdan geçip goýbersem, şu näle bolarka diýse, bu sorap duran zat, nätsem zekat berip bolmazka diýen zat-da bar. Näden-de zekat berip bolmaýar? Diýmegiň başgaça aýdylyşy da bar. Pahyr bir emellep zekat bermejek-de pahyr. E, şunuň maňa bergisi bar. Şony bir geçip goýbersem zekatdan geçermi? diýip. Ýene tassyklagyny goýberýär. Plandan soradym, bolýa diýipdi diýip. E, bilen bolsaň soramaly däl. E, şuny aýdyp goýberseň, Dogry, kitapda bar, A'tini diýipdir. Dogry, birinden algyň bolsa, zekatyňy ber-de, indi ber maňa karzymy diýmäne hakyň bar. Ýöne, näme? Maýkada namaz okap bolýarmy? Bir uzyn şorty bolsa, hä? Uzyn. Göbekden dize çenli ýapsa, Awrat jaýy ýapyldy ahyr, hä? Awrat jaýy ýapyldy. Namaz okasa bolýar ahyr. Ýöne şeýdip namaz okatdyranyny gören adam barmy? Uzyn şortuda, maýkada namaz okutdy. Edil şuň ýaly ozadam. Ozadam elinden şunuň ýaly berdiňde dawaý men pulum ber diýip. Ana gepiň gysgasy Ýa ýaltaçylyk bilen, ýa ýaltaçylyk bilen, ýa gysgançlyk bilen käbir zatlar päsgel berýär adama, ybadatyň, ybadatyň sabry şo. Ybadatyň sabry. Meselem, täret almak kyn, daşary sowukrak, sowuk suwa täret aljak bolsaň, bir azjyk sabyr etip goýberseň, hä? Ikinjisi, günalara bulaşmajak bolup, Günalara bulaşmajak bolup. Sabyr etseň, günaga bulaşmajak bolup. Hezreti Omar Abu Musa Aş'aryga hat ýazypdyr. Özi halypa wagtynda. Abu Musa Aş'ary indi häkim boljak adam. Şoňa hat ýazypdyr. Sabyra unus ber diýipdir. Iki zada sabyr edilýär. Biri beýlekisinden has haýyrlydyr. Başyňa gelen bela-beter musybatlara edilen sabyr gözeldir diýipdir. Başyňa bela-beter gelse gözeldir. Emma mundan hem sogaplyrygyny aýdaýynmy diýipdir. Allanyň haram eden zatlaryna ýakynlaşmazlyk üçin görkezilen sabyr iň gowusydyr diýipdir. Haram zata, haram zata ýakynlaşmaklyk, ýakynlaşmazlyk üçin. Hawa. Imanyň goraýan zatam, imanyň goraýan sabyram şo sabyrdyr diýipdir. Üçünjisem bela-beterden sabyr. Ha. Indi bunu hemmesini aýdyp ýetişmedik. Bir bir haýyş haýyş düşdi. Bir haýyş düşdi. Internet barada internet barada ýaşululara aýtsaň ýaşuly özüni çagasy bardyr, inisi bardyr, o goňşusy bardyr, şolara bir bir düşündirip goýberse diýip, o menem kän düşünmeýän. Hawa, menem-ä kän düşünmeýän. Maňam düşündirenleri şo. Dogrudanam ahyr internet diýen zat ahyr telewizor ýaly bir zat däl ahyr. Hä? Telewizorda gowy zatam bar, erbet zatam bar ahyr. Şu telewizordagi bar zat hemmesi hakykat diýip bolýarmy ýokmy? Şu hemme zat şu telewizordagi bar zat hemmesi dogry şo bize gerek zat diýip bolýarmy? Erbet zat, haýasyz zatlaram görkezýär dämi? Başga kanala geçirseň boldy. Haýasyz zatlaryň görkezip dur. Biziň däbimize, desturymyza şu haýasyz zat dogry gelýärmi? Dogry gelmez. Käbir zatlaryny, käbir kanallary maşgalaň bilen oturyp görüp bolmaz ahyr. Indi görýänler bardyr belkim. Maşgalaň bilen görüp görüp oturyp bolmaýar ahyr. Hemmemizem öýümizde gyzymyz bar. Agtygyň bar. Şolaryň ýanynda ahyr Dogry gelmeýän zatlary görüp oturyp. Hı? Internet gerek zat. Internet gerek zat. Internetde näme? Ylym alsa bolar. Himiýamy, fizikamy, taryh öwrense bolar. Ýöne adamyň beýnini bulaşdyrýan zatlaram bar ahy içinde. Meselem, uýatsyz zatlary goýsa, ha, bihaýa zatlary goýsa içinde. Ýa-da bolmasa bir adamyň pikirini üýtgetjek bolup bir Ýedi ýedi ýeri ibermeseň bagtsyz bolýaň şona hökman iber diýip hat gelse ýedi ýere iberseň bagtly bolýaň eken. Bagtyň açylyp gidýär-de şony ýedi ýere iberdiň boldy. Bagt şoňa bagly eken-de. Onda köp adam bagtly bolup bilýär. Ýedi ýere iberse ýedi däl 70 ýere iberip biler o. Bagt oňa oňa bagly däldir ahyr. Biz iman getiren wagtynda Amentu billahi melaiketi we kutubihi diýip aýdyp aýdyp haýrihi we şerrihi min Allahi taala näme gowulyk bolsa, näme erbetlik bolsa Allahdan gelýär diýip iman getirýäs. Internetden gelýär diýmeýäs. Ha? Dürli-dürli akymlar bar, olaram ýazyp dur, özüni ýene özi din beýle bolmaly, din beýle. Görmedik adamyňa nädip uýjak oňa? He? Häli şu meselem Bahaweddin pirimiz şo derejeye nädip ýetdi? Birine sopy bolmana barypdyr, birine sopy bolmana barypdyr. Barsa, e, täret et soň giräýin piriň ýanyna bir täret täzeläýin diýip Tärethanaya girse kündükleri hemmesi gaýra bakyp duran eken. Kündügiň çünki gaýra bakyp duran eken. Wah, bu kündükleri gaýra bakyp duran bolsa mundan näme öwrenmeli diýip gidip galypdyr pahyr. Indi o kündükini aýdyp oturma, bu internetde görüp ýaňkylara sopy dursam, dini öwretse, Ertir nirden çykjagyň belli däl ahyr. Şoň üçin mümkin bolsa, mümkin bolsa görmedik adamyň uýup bolmasa, hawa. Bu ýanymyzdakylaram, oglumyzam, gyzymyzam internetde söýüşip, internetde söýüşip, bagty bozulyp ýörenler az däl ahyr. Internetde söýüşýär. Hä? Internetde başga biriniň suratyny görkezse, sen nirden bilýäň başga birini? Ha, özü bir eziz pahyr, ha? Bu daýaw biriniň suratyny goýsa, ha? Ine şu men ýaş wagtym diýip. Pahyr günlerden gün geçip hemme zat nemeden geçenden soň barsa, ha şu neme diýipdir ha. Bu şu Wladimir Iliçmi diýip atdy diýe. Lenini görmän görmän Lenini näme diýip oýlapdyr? Lenin bir bir 2 metrlik adammyka diýip oýlaýan ekenler. Lenini. Şonça işler etip goýberdi, bir 2 metrlik adamdyr bu. Lenini görse kiçijik adam. Ho, şumy Leninmi şu diýip atdy diýip. Görmedik adamyňy nädip uýjak? Şonuň üçin mümkin bolsa hemmemizem şu ýerde oturanlaryň hemmesem düşünse, her haýsymyz bir adamdan alyp galsak, erbetçilikden hä, e goý bu zatyň uýat haýalary görmegiň goý, a bu hat iberip oturma, hawa, bu hatdan ibermeseň hem bagtly bolup bilersiň ahyr, zat diýsek, meselem, käbir näme kitaplar Ýorgut kitaplary bar, düýşlerini ýorýan kitaplar bar. Ýorgut kitaplary diýip, hä? Düýşleri ýorýan kitaplar bar. Ata-babadan gelýän köne kitaplarda. Alymlaryň köpüsi şuny okamaly däl diýýär. Näme üçin? Näme üçin diýse, ýorgudy öwrendiň, adam yrymçy bolýar. Ýorgudy öwrendiň, adam yrymçy bolýar. Yrymçy adamlar köp gülmeýär ol adamlar. Sähel öňünden bir gara pişik geçdi, gutardy. Günü bilen şu gara pişik kellesinde. Bu aýry salbaň teýinden bilmän geçip gidäýse, ha, öňünden bir bedreli aýal geçdi, olam bedresem boş eken. Bedreli aýal geçdi, öňünde olam boş eken bedresi. Oňa akyl öwredi. Nätdiň muny diýe, sende musulmançylyk barmy? Hiý bir ir bilen hem boş bedre bilen öňünden geçip bolarmy adam ahyr? Diýip akyl öwretdi dur indi oňa. Ana adam yrymçy bolup gidýär. Yrymçy adam bara-bara kesel tapýar şo. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. İnşallah indik sene, indik sapar aýdarys. Şu ýa okulan Kurany Kerimden bu aýdylan wagyzdan bir sogap dörän bolsa, şu sogapy öňinçe awal Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bagş etdik. Ondan on kalaberse Kime Kuran okamaka borçly bolýan bolsaň, şolaryň hemmesine bagş etdik. Yzyndan Kuran barman duran ruhy gedalaryň erwaýyna bagş etdik. Ýatan ýerleri ýakdy, imanlary hemra, barýan ýerleri jennetden bolsun. Biziň yzymyzdan hem baryp durgaý Kuran. Neslimiz gaýry dine geçip gitmeýi, yzymyzdan Kuran baryp durgaý ylaýym. Gaýry dine geçenleri bir Häýt, küş diýip, elinden çekip durgaýmyz, eý, Huda. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, saadatly, şularyň bagtyna, tagtyna süýenmek bize nesip etsin. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap duranymyza sebäpçi bolup duran, parahatçylygymyza sebäpçi bolup duran, arkaýyn ýatyp, arkaýyn turmaklygymyza sebäpçi bolup duran Prezidentimizem Jany sag, başy dik bolsun. Il-ýurt bähbitli edýän işleri hemişe rowaç bolsun. Keşellere şypany Allatagalaň özi bergeý, dertlilere dawany bersin. Öýlenip bilmän ýörenlere Allatagala bir ýol tapyp berip, bagtyny Allaň özi açsyn, ha gyz bolsun, ha ogul bolsun. Kimiň karzy bolsa karzyndan gutultyrgaý, müşgili barlaryň müşgilini Allaň özi aňsat etsin. Hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý, günalarymyzy Allaň özi bagyşlasyn, diňe biziňki däl, ýurtumyzkyny, ymmaty Muhammediň günasyny Allaň özi bagyşlasyn. Hiç haçan, hiç haçan ýurtumyzam, beýleki töwerekimizdeki ýurtlaram Äpet-külpet gelmegi. Asaýyşda, asuda, parahat ýurtda köp ýyllar ýaşamak nesip etsin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Hajy aga Prezidentimiz.